Başlyň ogly gullukdan gelenne. Ana. Tuvalem. Enay nakı kot çigit bolup soň. Oho, oğlum hoş geldin. Gel bir bağırma vatay. Taky biraz serýoznyraq bolarly gaýraty. Aha, bu gurrun var ya, her gulluk var. Aýdyp bersem, diňlenno. Ay gara şeýle de. Oğlum sen sana döndü, men stray baktı bilmedin mi? Başlamda Straybat'tan başladım. Kutoramda da Wedeweden kutordum. Ay bir garasından hemmesini göräýin diýdim. O Nobatov, erkin Nobatov. O ýagdaýlaň ogluňyza gowanyp bilersiňiz ýaşly. Ay ne yaptın ha? Gel sen enim geç otur hani. Gel olur var bir gurrun versene. Gullukda Nobatov otursana. Adın näme diýdiň enim? Arzu. Arzuzan. Han bu gulluk gardy gurrun versene. Bu öýde aňyrda zat koýmady, barına aýyrdy bu. Ay, bu kartmy hemmesini kulak taplo. Muň aýtjanlar dogry agam. Sen nimen diňle? Käşir. Kartoşka. Soğan. Tuz. Ula. Naharda da gowuşur ýakar, stalawadan çykmady da ele süýjü. Oo, enim. Ana bu nereden lan? Yo, agam ol balan sen platensa öldürülürsin derler. Diýe malumlar bir ömürler ragat katıp görene basyny gardım diýseler. Trey gözümle görme. Bana malya tak süýek görürüm. Ey, olaly wagylmady. Mehruam vatandaşlar, bu yeni şaýrama ýöneköý bir degişme, ýurdumyz hemişe parahat, afuda bolsun, yeni şaýramydan gutly bolsun. Pul alamda. Başlyň ogly Dastavşik bolun. Девочка, я пришёл дверь откройте, пожалуйста. Ne menden başka Dastavşik ýokmy? Neçe vermedin? Alyonuska näme bolýar? Menki isterika va joram bilen sevgilim sevuşdy. Bizde joraňa söýgüliň söýüşde pul alamda. Naş bolsun. Spasiba. Kapyň yapay. Kim bilen kim söýüşdi diýe? Gel aýdyp bereýin. O, bu neyin goğutuyma? Onun, aydı ver. Ay joram can etdi. Kafe gidelliye. Vay bu. Oo, menem sevgilimin ýanyna bardym. Şeýle diýdim. Joram can edýär, kafe gidelliye. Bulam, ýok sen hiç ýere giden ok diýemaňa. Ne sen joram, olmayan. Normal, näse joram? Nomerini ne betjek? Ay, lan koluma diýerim ki, ne demem o ya? Ya, söýleýän näme? Sevgilimin nomerini ne betjek? Sen aýtmaňa men ödüm, ýaraşdyrýan olur, wara. Taňa bir haýyşym bar da. Näme haýyş? Ben kardyna muňmat pul gerek de 2 günden berjek. Tayland paytahty. Tabii, o akumatyklarymyz bildirdi. Tayland paytahty bara. Milan mi? Ýok, Milan. Sen ýakyrladyň Moskwa diýip. Näme Çina mi? Çina Angliýanky. Garaşda. Näme ýok Çina Angliýan paytahty? Amerika. Amerika İtalyan. Germaniýanky. Washington. Washington Ispaniýanky. Birleşen Amerika Ştatları. Birleşen. Germaniýa Birleşen Amerikan Ştatlar. Germaniýa paytahty. Yurt dışın sınar muallim ortaya koyun seviyemem. Hindi film tapşanlyk onar birinji bölüm. Hüýe. Hüýenok. Hüýe. Hüýenok. Hüýe. Hüýenok. Ýok, men Nandini sen söýýän, sen üçin Mumbaydan dağlar aşyp geldim. Vay, maharaja gelipdir. Sen üçin Nandini. Sevgimiziň, pek sevgimiziň başlan yeri Nandini. Saklan! Nandini'ni men söýýän. O nähili bol ya? Yaş çopra. Seni çağkamam ýigrenip gördüm. Ýadyňa düşämi? Men 1-nji klassa galam alyp berjek diýip ýygyna bermediň.
Vay uçmayın ha. Saklanın, saklanın, saklanın. Men kıydımı, kayseniz güçlü olsanız alarsanız. Ha, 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 ha. Hay oynatkular. Sizin ikiniz doğuna süttüş. Bu näme diýdiň bolly? Bu näme diýdiň bolly? Adat dönmez ya Himra Recep. Bugünkü toýmanyň mihmany adyň Bedirgen. Bedirgen. Hoş geldik toýda, hoş gördüm diýesim mene. Bedirgen 10 beg közüniň adyny bugün toýda sowgadymyz bar. Evet, men sana sonra öýren bilsen 10 begden döner alýan, kimde 100 man sowgad alýan. Bale. Taýinmi? Awa. Sonra şeýle toýda haýsy aýdymçylar göresin gelerdi. Adat dönmez ya Himra Recep. Adat dönmez. Adat dönmez ya Farhad Öraýew. Farhad Öraýew. Farhad Öraýew. Farhad Öraýew ya Perhad Ataýew. Farhad Öraýew. Farhad Öraýew ya da Mekan Ataýew. İkisem. Yok, ikisini palap bolana. Farhad Öraýew. Yine Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi ya Hacı Yalmamedow? Yine Farhad Öraýew. Yine Farhad Öraýew. Behtuwly maqalam. Farhad Öraýew mi Emin Awra mi? Yok, Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi Dizet? Farhad Öraýew. Farhad Jamyň öýdi. Jamyň da oradan. Yok. Evet, dinle. Farhad Öraýew mi ya da Arsi? Yine Farhad Öraýew. Yine Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi ya da Anuş? Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi Gulşah Gurdowa? Yok, yine Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi ya da Maral Durdiýewa? Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi ya da Pehlwan Halipa? Yaman kıyım sonra o da. Men kommentarlarda jogaba ama vardı. Ay, yine toy aydımlar olacak bolsa yine Farhad Öraýew. Yine Farhad Öraýew. Awa. Pehlwan del. Yok. Perwan Halipan şeyde dinlesen lezzeti aýratyn nam. Doğru. Inni insan soru. Farhad Öraýew mi ya da Döwran Saparow? Sen bile gel. Ay men Döwran Saparow Halipana gatyp görýän. Ýöne yine ýaş. Öz ýaşmy da görä. Yine Farhad Öraýew. Sen onda ýeňi boldun, jalyň sag bolsun. Farhad Öraýew diýdi. O kommentarda ötesiňe. Bu da sowgadyň sag bol. Sağ ol. Yerine kıvlı. Kakam sana näme diýdi? Kakam sana da var o taylan pon arastıra diýdi. Kakam da men hojaýyn. Baray gumyň çak diýişiňe de. Kängürlüme de var kakam diýen zatlar netten o. Eger gelse bara bir giden zat diýýäň hazır. Wapşe de var kakam gülse bit nakde moy kaýy dursana sen. Näme dawa edip dursunuz he? İki bol ısnatlar. Bir awada oglan olsaňyz bara, ol goňşuň ogly ýaly kakana maşina alyp bererdiniz. Isnatlar. Maşina alyp beren olsaňyz biriňi de ýöňüne mindirerdim, biriňi de ýetine mindirip aýlardım. Kakam wapsede maşina öňüne men minjagay. Şoň sen eminen o, men minýän. Kim işlere men edýän görersiň öňünde men oturýan şoň. Men oturýan Näme sen men minýän şoň. Wapsede maşina öňüne ejen minýär. Düşey maşindan. Maşin sıryanız yapmapsınız. Baydayda can salam. Qawma gelin. Me. Oğulcum qawma. Oy. Men size çay koyayım. Bale, bar.
Be. Dayza. Näme etýäňiz? Vay dayza, alet etmeň. Ogluňyzam, artyklaňyzam arasa joýda ýaşaýarlar. Gelincan. Dogrymy aýtsam başda seni almajak boldum. Ýönen hiç hil ökünemok, gaýta begenýän. Alo, ağam taksi çağırdınız mı? Hava çağırdım. Geldim de. Geldin mi? 4. etaja çıkaydı oz. Keyfine mi ağam koğuşuluk mu? Atam sonra verme çıksana çaltırak. Böyle. Ağam gelendir nene. Üyde adam var bağım. Babam. Geldin mi ayağım sen? Ağam gün caya geçaydı. Güncayda ne ama? Ey şu caydan bu mağa var da ağam şunu kıyın vermesen hacattan alıp beray ağam. Getirdim ağam. Tavla hamiydi da adam yoktu la. Bırakcan. Sana ovada rahar bilen oktiyalarla şeylem dost. Kim diyorsun? Yalan. Neye mi yalan? Deyip bilmeyedi yani yalan. Vapşayda dost var sen traktör diysene. Vardus. Khiyar di hani. Yaşıl banan. Hamador di. Kıstamat. Sığır di. Gölyengeneti. Köprü di. Ayapıl. 44 di. 39 koşmak 5 söyle. 4 say bir hayvan ni dost. İki tam hem hayvan öyle. Bah. Dost şu an sana ovada var şeyle gep burunlar. Valla merzenle senin arağında mısın badi köşeye di. Miyad ya. Rahar bilen o gina o. Adat dönmez ýa-da Hemra Recep. Gon gatnaşyjymyz Arzu. Arzu sen 10 berdi, çyrasatyna hoş gördüm. Hoş geldin. Bir de gatnaşýan 10 berden. Ýöne kayır. Döner alýam, buram ýylmak sowgat alýam. Toýuňda haýsaýdymçylar göresin gelerdi. Adat dönmez ýa-da Hemra Recep. Adat dönmez. Adat dönmez ýa-da Hacı Ýazmanmedov. Adat dönmez. Adat dönmez ýa-da Lukas. Adat dönmez. Adat dönmez ýa-da Farhad Öraýew. Adat dönmez. Adat dönmez ýa-da Maral Durdyýew. Adat dönmez. Adat dönmez ýa-da Gülşat Gurdow. Adat dönmez. Adat dönmez ýa-da Pelwan Halipa. Katqyn soru var yani. Adat dönmez. Adat dönmez ýa-da Mekan Ataýew. Adat dönmez. Adat dönmez ýa-da Emin Aura. Adat dönmez. Adat dönmez ýa-da Ceyhun Garaýew. Adat dönmez. Adat dönmez ýa-da Döwran Halipa. Adat dönmez. Bravo. Bu gedek adat dönmez. Kommentarda öňüňiz bellen. Bu da sen sowgadyň. Tawa. İşden açyk bir demýärdik. Tanşırak oğlanlarının bir vadidine yağda yoğadırak bayrak adamları gatnaşyapda olin. Aralıkta men bilen gatnaşyp kesdi onun. Son episod geçti TikTok'da çıkıyordu bir reklam edýänler yağda yoğ diýip bir meni gatnaşyp nana çağırdı. Nana çağırdı ondan. Şot geldi on benim barsetkam anlama barsetkam için naybır bol zor 60-70 manat pullar eken. Vah 60-70 manat pullar eken onu gördü de yankın dostlar yüzünü göreyim o irvet bolup o bela Belani yüzünle arasında la diye de dili bilen diyor o belaniye niye de gaydın benim umma diye zaten yok la on bolonca bulumdan verecektim onun skoroda çağırıp istaylıp yüza ay ne ona çağır diyen moment öyle çağır diye de o dolanır ettir de görgülü Barer ve tonlo ölüre bir ömürle. Ay şolar yerlerden dayaklarla ölüre bir ömürle. Şimdi ben bunu adam koyduk.
Вот так это горит, вот так мы закрываем. И Спасибо, что сокращайте. правильно, Клуб. чтобы не... Клуб. Все. Молодец. Молодец. Горячее? Друзья, позвольте мне представить клуб по имени Ника. Или Doğru mu? Ne mi diyorum çöpül telefonunu? 2122 manat neçe diyen doğuncuk ne lakat çaktın mı? Şu ne mesela aysam, şu masna aysam. 2122 manat 42 tenge var. Onların o geçen yok senin tekrar oturanlar bara enter. 2122 manattan köp var mı? 2122 manatı var. Şimdi neymiş ediyorsun sen? Altına mı çöpül falan? Komşuluğumu satyan gerek mi yaşmanın altı 2122 manat. Ondan köp var mı? Yok mu? Seretçiğimin şu an sana versene bir hilqatı adalatsız yalıp kol. 2122 manatın var. Hiç il pulu da meyataşlığın yok. Skitka vapşe meyataşlığın yok. Ondan pulu o yaşın şertini ütkoy diyet. Kimin pulu az oldu şuna verirsen hiç daha da meyataşlayla kelin açıkayım. Yarış ütkoy diyet. Yok kıymayın beyga bilen söýşem ağa. Yani her kim gelşe diýerler ýöne menen göwnämakşan. Wala da das qynanmasana. Evet, kıylanmayın. O kilelen çiğt dağıtıyor. Men oňa diýemok, görlen zat nesden opmaň. Oğlum, nakatırmay men ne edibesteyn. O kilelen çiğt dağıtıyor. Biz ermak çiğt dağıtıyor. O ermak çiğt demellemasa zerden ermak çiğt dedek diyor. Bolya senem sagaman. Yok, bir hareket ma gelsin yok. Men näte tekleýän kantuş. Kilelen çiğt dağıtın ya. Kilelen çiğt ha. Kilelen çiğt dağıtın ermak çiğt dağıtın abi. Valla ma gelsin yok da beyler hareket. Ermak filamat, benim filamat. Adamlaram bar dagy. Az häzirlik süräýmeliler.